Salam mehriban adamlar. Sırlı tümeden bu edek sanny hem hoş gördük. Dostlar video başlamadan öňürti şeýlerak sonra bilen başlaýyn. Hakyky söýgüniň bolmaklygy üçin belli bir milletten bolmaklygymyz hökmanymy? Ýa-da belli bir meçhurde baýlyň bolmalymy? Ýa-da bolmasa bir dinen bolmaklyk dogrumy? Şolar barada şu videomyzda boldugyny düşündirjek bolarys. Ve sizin hem pikirleriňizi tesvirlerde okumaklygy araşýarys. Aslynda hakyky söýgü diýmeklik şatlykda we gaýgyda, bililikde bir-birini golda görüp ýaşamaklyk diýmekdir. Ýöne gynansak da jemgyýetimizdäki adamlar köplen çalatda adamyň ykdysady ýagdaýy, işi we daşky görnüşi bilen has köp gyzyklanýarlar. Bugun size soňky ýyllarda internetde giňden ýaýran bolan wakany gurrungermekçi. Ýöne bunu kimin çap edendigi barada hiç maglumat ýok. Ýöne awtor maksadyna ýetmeklik we adamlara hakyky söýgüniň nämedigini görkezmek başarypdyr. Onda waka şeýlerek başlaýar. Waka ady näwelli bolan bir adamyň iş gözlemek üçin ul şähere gelenini başlapdyr. Ol adam iş tapyp guruluşyk işgär bolup işe başlaýar. Bir näçe gündan soň ol owadan gözleri bolan uzun saçly bir gözelgi bilen tanışýar. Ol oğlan esasan hem gyzyň asyllygy we mylaýym häsiýeti özüne çeker. Dere oğlan ol gyza aşyk bolýar we tiz wagtdan özüne durmuşa çykmaklygy haýyş etýär. Ve ahirine şeýdip hem olaryň toý tutulýar. Olar bagtly durmuşda ýaşasalaram, daşda örekdäki adamlar olary tankitleýärdiler. Beýle owadan gyzyň düýünden başga bir gurşawdaky ýaşaýan garip adama näet durmuşa çykandygy barada gözüňe getirip bilmeýärdiler. Näçe wagt geçen soň iş namaz köterýär we ol adam tiz wagtdan owasyna dolanmaly bolýar. Onuň aýaly bütün ömrüni şäherde ýaşasa-da şüpgesiz özü bilen täze göç gitmene razy bolýar. Owa beran soňlar pul gazanmaklyk üçin äraýal meýdanyna işläp başlaýarlar. Ýöne bir gün ol adam aýalynyň beýle agyr iş üçin gaty ejizdigini görüp öýüne galmany haýyş etýär we oňa durmuşda hemme zadyň öňgöwsüni bermeklik üçin eliniň geleni etjekdigini aýtýar. Başda aýaly bizdir maşgala, ikimiz bililikde hereket etsek gowy bolar diýip bize öwrýär. Ýöne ahirinde adamsynyň haýyşyna gulak asýar. Şondan bir näçe gün geçýär. Ol adam işe her gün ir bilen gidip giýişlige meýne dolanyp gelýärdi. Ve her günem aýalyny iýmit almak üçin pul goýup gitgen eken. Emma gynansak da köplen çalatda pulun ýeterlik däl günleri hem bardy. Günlerde bir gün ol adam işe gitmeden ozal, ondan aýaly täze dara almak üçin pul soraýar. Adamsa buňa öwren gynanýar we ol özüniň sagatyny bejertmeklik üçin hem ýeterlik pulun ýokdugyny aýdyp, pul berip bilmejekdigini aýtýar. Aýaly adamsyň ýagdaýyna düşünüp ikinji gezek soramaýar we adam işine gitýär. Şol gün ol adam işden ir çykyp gaýdyp sagat dukana gitýär we ol aýalynyň haýyşyny ýadyna düşürip sagatyny oňartmagyň ýerine sagatyny arzan bahatan satyp aýalynyň haýyşyny ýerine ýetirmekligi ýüregini dugýar. We ol şeýle etýär. Aýal üçin täze darak alyp ul ýany bilen aýna we iými saat alşdyryp öýüne tarap ýola düşýär. Öýüne ol adatdakysynyň hasy ýer gelýär we ol oýuna girip aýalyny görüp gözünden anmaýar. Aýalynyň saçlary kesilip gysgaldylandy. Ol adam aýalyndan "Edizim, näme saçyň kesdiň?" diýip soraýar. Aýal hem ýüzüne aşak bakyp durşyna oňa şeýle jogap berýär. "Saçymyň kesendigimiň sebebi men saňa täze saat alyp bermeklik üçin saçymy kesip satdym" diýip aýtýar. Şeýdip aýaly adamsyny begendirmek üçin özüniň iň bir gymmatly zadyny gurban eden eken. Aýal soňra adamsynyň eline seredip öz üçin satyn alanlaryny görýär. Bular biri-birlerine seredip duruşlaryna gözlerine ýaş aýlanýar. Olar özleriniň pidalary sebäpli däldi. Egsem söýgüleriniň şeýle güýçlüden ýene bir gezek göz ýetirendikleri üçin begenjiniň ýaňa gözleri ýaşaýardy. Şeýlelikde videomyzyň soňuna geldik. Häzirlikçe hoş, sag bolun.